Hadar deňizinde döwlenler köpçülükleýin gyrylýar. Kazakstanyň Türkmenistan bilen serketleşýän sebitinde soňky 2 hepdede ölü döwlenleriň yüzlerçesi tapyldy. Türkmenistanda hem döwlenler gyrylýar. Bu arada Azatlygyň Balkandaky çeşmeleri habar berdiler. Balkanda ekologiýa hünärmenleriniň sözlerine görä Türkmenistanyň deňiz adalarynda ölü tapylýan döwlenleriň sany artýar. Soňky 2 hepdede tapylan döwlenleriň sany 200-den geçipdir. 2 hepde bäri 200'den gowrak döwlen läşini deňizden çykardy. Bu sanlar her gün köpelýär. Dip anonimlik şertinde gürleşen Balkanly çeşme 13-nji noýabrda gurrun berdi. Bu ýagdaý goňşy Kazakstanyň Mangistau regionunda deňiz kenaryndan tapylan döwlenleriň läşiniň 500-den geçen wagtyna gabat geldi. Kazakstandan tapawutlykda türkmen häkimetlerinden we habar serişdelerinden döwlenleriň gyrylmagyna degişli resmi maglumat bolmady. Şu günler kenar ýakasynda ölü guşlar we balyklar hem tapylýar. Balkanly çeşmeleriň ýene biri şeýle gurrun berýär. Balıkların Bekriyalı Gyzyl kitaba girdilen seyrek görünüşleri şu günler has köp gyrylýar. Kuşların barak, ördek, göçme flamingo ýaly görünüşleriniň ölmegi bizi gorkuzýar diýip çeşme gurrun berdi. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gürleşen ekologiýa boýunça Türkmenistanly bilermenler soňky 3 ýylda döwlenleriň köpçülükliği näweli sebäpden gyrylmagynyň netijesinde umumy hasap bilen 40%-nyň ýok bolup gidenligini çaklaýarlar. Çeşmeleriň öňe sürýän bu sanlaryny resmi taýdan tasdiklap bolmady. Balkanly bilermenleriň sözlerine görä Türkmenistanyň daşky gurşaw hünärmenleri balyklaryň, guşlaryň we döwlenleriň köpçülükliğin ölmeginiň sebäplerini öwrenmek üçin suwdan we ölen haýwanlaryň maslyklaryndan analiz nuskalaryny alýarlar. Türkmen wekilleri Kazakstanly we Eýranly ekolog hünärmenleri bilen telefon arkaly maslahat etdiler. Ýöne netijeli iş bolmady. Dip Türkmenistanly ekologiýa bilermeni gurrun berdi. Haýwanlaryň ölüminiň sebäpleri näweli bolmagynda galýar. Döwlenleriň gyrylmagyna beýleki Hazarýaka döwletleriň häkimetleri tarapyndan hem çynlaky aladalanma bildirilýär. Goňşy Kazakstanda döwlenleriň köpçülükliğin gyrylmagyna geçen aýyň ahyryndan bäri sin edilýär. 24-nji oktýabrda Kazakstanyň Mangistau sebitinde Howdan kenaryndan 51 sany läşiň tapylanlygyny yerli häkimlik habar beripdi. Şondan bäri deňiziň kenaryndan ölü tapylan döwlenleriň sany 500-den geçdi. Kazakstanda da ölü guşlaryň we balyklaryň ençemesi tapylýar. Kazak alymlaryna görä sebäbini anyklamak üçin laboratoriýa iwerilen nuskalaryň netijeleri entek el ýeterli däl. Hadar deňizinde haýwanlaryň köpçülükliğin gyrylmagy Hazarýaka sebitleriň ýaşaýjylaryny beýenjilik edýär. Käbir alymlar deňiz faunasynyň gyrylmagynyň sebäbini ýokunç keteliň ýüze çykmagynda käbirler suw giňişliginiň hapalanmagynda görýärler. Azatlyk bilen gurrundaş bolan Türkmenistanly ekolog soňky ýyllarda ýygy giderli gaýtalanýan bu ýagdaýy Hadar deňiziniň ekologiýasynyň yaramazlaşmagy we suw derejesiniň peselmegi bilen baglaşdyrýar. Hadardaky floranyň we faunanyň güýçli üýtgemegini deňizde geçirilýän harby turgunlaşyklaryň we nebit gaz önümçiliginiň garynlarynyň köpelmegi erbet täsir edýär. Hadar deňizi ölü deňde öwürlüp barýar. Soňky 2 aýda suw derejesi ýene kenardan 50 metr ýyza çekildi. Hadar gözümüziň öňünde çölegürlýär. Dip Türkmen ekology gurrun berdi. Hadardaky döwlenleriň köpçülükliğin gyrylmagy soňky ýyllarda ýyzlydyna gaýtalanýar. 2 ýyl bäri Hadarın Türkmen kenarynda döwlen maslyklarynyň yüzlerçesi tapyldy. Azatlygyň Balkan welaýatyndaky habarçysynyň 14-nji noýabrda beren maglumatyna görä, şu günler yerli bazarlarda öňgizliň satylan döwlen ýagy satuwdan aýrylypdyr. Balkan awatda we Türkmen başyda brakanyerler tarapyndan döwleniň ýagy we balyk ýagy 200 gramy 200 manatdan satylýardy. Bir hepde bäri san epidemistansiýa olary gadagan etdi diýip çeşmeýär. Hadar deňizinde bir kanun awlanýan döwlenleriň we seýrek balyklaryň sowdasy bir kanun bolsa da Türkmenistanda şeýle ýagdaýa duş gelse bolýar. Tebigaty goraýjylaryň pikirine görä Hadar deňizindäki endemik ýagny belli bir ýerde ýaşaýan bu jandarlary goramak boýunça meýilnamalar iş ýüzünde amalaşdyrylmaýar. Beýle şertlerde ýagdaý yaramazlaşýar. Hadar deňizindäki bir kanun talaňçylyk suwun hapalanmagy we ýalpaklaşmagy tebigi şertleriň zaýylanmagy sebäpli jandarlaryň sany azalýar. Döwlenleriň sany degişli çaklamalar dürli alymlar 70 000-den 300 000-e çenli sany getirýärler. Kazakistan Hadarın döwlenlerini Gyzyl kitabyna girizdi.
Gunwatar Balkan welaýatynyň ençe edara kärhanalaryna şolsany hojallyk we transport hyzmatlary kärhanalaryna işgärleriň aýlyk zähmet haklary bir näçe aý bäri gijikdirilýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 14-nji noýabrda Sewitden maglumat berdi. İşgärleriň aýlyklarynyň gijikdirilmegi olal görülüp estilmejik derejelere çykdy. Biziň edaramyzda 4 aý bäri aýlyklar berilmeýär. Diýip welaýat Agsuw Üpsünçülük Idarasynyň bir işgär Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şonuň üçin işgärler öz islegleri bilen köpçülüklerini işten çykyp başladylar. Diýip ol sözüniň üstüne ýetirýär. Zähmet haklarynyň gijikdirilmegi Balkan welaýat häkimliginiň jemaat hojalygy müdirligine, Agsuw Üpsünçülük Idarasyna we transport hyzmatlary kärhanasyna hem hasap alınýar. Ýerli Agsuw Üpsünçülük kärhanasynyň işgär Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşükde bu edarada soňky aýlarda işgärleriň tas ýarasynyň gijikmeleri zerarly öz islegleri boýunça işten çykanlyklaryny aýdýar. Bu maglumatlar boýunça ýerli häkimetlerden resmi tesbir alyp bolmaýar. Welaýatyň Agsuw Üpsünçüligi Balkan welaýat häkimliginiň tabynlygyny Balkan welaýat Agsuw birleşigi tarapyndan ýerine ýetirilýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy Sewitiň transport hyzmatlary kärhanasyna hem zähmet haklarynyň gijikdirilýänini aýdýar. Welaýatyň iň ýeri transport kärhanasy Balkan Awtolog öňümçilik birleşigi bolup bu kärhana Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň ýanynaky Ulagboy aragatnaşyk agentliginiň Türkmen Awtologlary gullugynyň tabynlygyndadyr. Azatlyk radiosy welaýatyň hojalyk we transport hyzmatlary kärhanalaryna işgärleriň zähmet haklarynyň gijikdirilmegi boýunça degişli edaralardan goşmaçy maglumat alyp bilmeýär. Emele gelen bu ýagdaý şäher ýylatynyň hojalyk hyzmatlarynyň hadaly üpçünçiligini bökdüýär. Jemaat hojalygy müdirliginiň işgärleri tas 3 aý çemesi wagt bäri welaýat merkezindäki sivil çeleklerini öz wagtyna araslamaýarlar. Zähmet haklarynyň gijikdirilmegi sebäpli işgärlerde höwes ýok. Üstesinde jemaat gulluklarının garamagyndaky sivil laşayan ulaglar işlemeýär. Döwük garajlarda ýatyr. Diýip jemaat gullugynyň habarly çeşmeler aýdýar. Sivil daşayan ulaglary bejermek işleri sürüjüleriň öz üstüne ýüklenýän ekeni, ýöne zähmet haklary gijikdirilýän işgärler özleriniň aýlyklarynyň onsuz hem ujuýupsuz bolanyny aýdyp alýan aýlyklarynyň güzören elemagda ýetmeýänini aýdýarlar. Muňa garamazdan edaranyň ulaglaryna degişli çykdajylary işgärleri töletdirmek adaty ýagdaýa öwrülip barýar. Bu bolsa işgärleri işden soňa diýip Balkanly ýaşaýjylar aýdýar. Ýerli transport kärhanasynyň işgärleri hem gijikmelerden ejir çekip çeşmeler bu edarada pulsuzlyk sebäpli käbir sürüjüleriň öz ulaglaryna paýlanyp berilýän awtolog ýanygyjyny satyp güzören aýlamaga çalışýanlyklaryny aýdýarlar. Welaýat transport hyzmatlary kärhanasy hem pulsuzlukdan kösenýär. Sürüjüler özlerine berilen benzin we dizel ýanygyjyny artdyryp satyp çörek pul edinmäge çalışýarlar. Diýip ýerli çeşmeler aýdýar. Jemaat hojalygy müdirlikleriniň işgärleriň zähmet haklarynyň gijikdirilmegi bilen bagly ýagdaýlar 4 aý çemeti munradal paýtagat Aşgabatda hem bolup geçdi. Şonu Azatlygyň habarçylary köçe täminlikçileriniň maý aýyna degişli aýlyk haklarynyň iýul aýyna hem tölenilmänligini habar beripdi. Balkan welaýatynyň edara kärhanalaryna geçen ýylyň dekabr aýyna hem aýlyklar köpçülüklerin gijikdirildi. Şonu ýerli çeşmeler bu Sewitiň Gäme guruluşyk we awatlaýyş zawodyny, Hazar balyk kärhanasyna we Türkmen şäheriniň awtomobil parkyna 4-5 aý bäri aýlyk haklarynyň gijikdirilendigini habar berdiler. Ýurdun beýleki sebäplerine hem şeýle gijikmeler bolýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy we çeşmeleri ýaňy ýakyny Aşgabat Türkmenawat ýokary tyýdykly awtomobil ýolunyň Lewap böleginiň guruluşyna zähmet çekýän işçileriň aýlyk haklarynyň gijikdirilýändigini habar berdi. Ýanygyş serişçileriniň halkara sowdasyndan milliardlarça dollar girdiği gazanýan Türkmen hökümeti we ýerli häkimetler ýylatyň zähmet haklaryny tölemäge ukypsuzlukda tanqid edilýär. Döwlet media serişçileri şeýle ýagdaýlar barada habar bermeýär. Häkimetler bu problemalar boýunça açyk beýanatlar bilen çykyş etmeýärler. Nakt pul hasaplaşygynyň kadaly ýöremeýän ýurdunda bankomatlardan pul çekmek kynlygyna galýar. Mari welaýatynda şuňlar bankomatlarda ýeterlik nakt pul tapdyrmaýar. Pully bankomatlaryň öňünde ulan owatlar döredi. Bu ýagdaýda ýaşaýjylar bank hasaplaryna geçirilýän aýlyklaryny we pensiýalaryny ulanmakdan mahrum bolýarlar. Sebäbi nakt däl görnüşde tölemek mümkinçiligi hem ören seýrek duş gelýär. Mari welaýatynda plastik kartlardan hususy dükanlarda we bazarlarda ady önümlerini elektronika haritlaryny guruluşyk materiallaryny we ähtiýaçlyk şaýlaryny egin eşigi satyn almak üçin peýdalanyp bolmaýar. Hatda hyzmat puwdagynda şol sandy dellek hanalarda hem plastik kartlar bilen tölegi kabul edilmeýär.
Adatlyň habarçylarynyň söýlerine görä şu gün marda plastik kartlary bilen ýanygyç paketlerinde dizel we benzin goýup bolýar. Käbir döwlet dukanlarynda söwda edip bolýar, emma alyjylardan haritlaryň diňe bir bölegine kart bilen töläp galanlaryny nakt görnüşde tölemek talap edilýär. Şeýle-de uly supermarketlerde töläp bolýar, emma nakt däl görnüşli töleg üçin alyjylardan goşmaça pul tutulýar. Munun tutumu var. Ýagny 200 manatlyk sowda etse kartdan 15-20 manat artyk pul çekilýär. Sowdagarlar muny bankdan puluny awtlaşdyrmak üçin tutulýan goşmaça çykdyjy bilen düşündirýärler. Dip Marly çeşmeýdär. Hususy söwda nokatlarynyň köpüsi öz haritlaryny nakt däl görnüşde satmakdan boyun gaçyrmagynyň sebäplerini, soň öz hasabyndaky girdejleri naktlaşdyrmagyň hem kyndygy bilen düşündirýärler. Biz plastik kartları kabul etmeýäris, sebäbi soň bank hasabymyzda pulyny awtlaşdyryp bilmeýäris. Bankdan pul çykarmak gaty kyn. Üstesine öz dükanymyzda gerekli zatlary satyn aljak bolsak, bar ýerde diňe nagd görnüşde sowda edip bolýar. Biziň özümizde hem ähli zady nagd pul satyn alýarys. Häzir hiç kim plastik kartlar bilen zat satasy gelmeýär. Dip Marly dukan eýesi gurrun berdi. Türkmenistanda nakt bolmadyk tölegleriň el ýeterliligi ýyllar boýu ören goşaklygyna galýar. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gurrundeş bolan Marly ýaşaýjylar özleriniň çykgynsyz ýagdaýdadygyny aýdýarlar. Bank kartlarından söwda edip bilmejek bolsak, bize kart näme gerek? Diňe ýanygyç şirketler üçin ulanaýmasaň başga ýerde peýdasy ýok. Hatda gaz, suw, elektrik tog hem kanalizasiýa töleglerini hem nagd görnüşde talap edýärler. Dip Marynyň ýaşaýjysy gurrun berdi. Ýurtda ýyladyň aýlyk haklary, pensiýalary we kömek pullary 2017-nji ýyldan bäri bank hasaplaryna geçirilýär. Hemme puly naktlaşdyrmak üçin mümkinçilikler ýyllar boýu ören çäkli bolmagynda galýar. Bankomatlarda köplenç ýeterlik nakt pul bolmaýar. Adamlar pully bankomatlary gözläp uly nowatlarda durmaly bolýar. Şunlar marda pulny naktlaşdyrmak üçin bankomatlara barýan adamlar uly nowatlarda durmaly bolýarlar. Bizi edip ol bankdan beýleki banklara barmagy hemde puly nagdlaşdyrmagy mejbur etmän öňküsi ýaly her edarada nagd pul paýlayan kassir goýsalar gowy bolardy. Bu plastik kartlaryň geregi ýok. Hiç ýerde söwda edip bolmaýar. Hatda polisiýa saklaryna bize plastik kart gerek dälip jerimeni nagd görnüşde aljak bolýar. Dip azatlyk bilen gurrundeş bolan ýene bir Marly ýaşaýjylar. Bir neçe ýyllap dowam edýän bu kynçylyklaryň sebäplerini düşündirmeýän häkimetler ýagdaý bankomatlardan çekip bolýan puluň mukdaryny çäklendirmek, ýeritmek we bankomatlaryň sanyny azaltmak ýaly çäreler bilen çemeleşýärler. Geçen hepde Rivap vilayetinde ýaşaýjylaryň nakt pul çekmek kynçylyklary güýçlendi. Türkmenawatda bankomatlaryň sany azaldy we galan sanlyca bankomatyň öňünde ýene-de nowatlar döredi. Merkezi bankyň web saytyndaky resmi sanlara göre häzirki wagtda tutuş ýurt boýunça jemi 2141 sany bankomat bar. Olaryň köpüsi Aşgabatda ýerleşýär. Resmi maglumatlarda bankomatlaryň sanynyň soňky ýyllarda azalýandygy görkezilýär. 2020-nji ýylda 2198 bankomat bolan bolsa, 2024-nji ýylyň ýanwaryna çenli şolardan 53 sany bankomat aýrylypdyr. Resmi maglumatda şu ýylyň başyndan bäri ýurtda bankomatlaryň ýene 4 sanasynyň aýrylandygy görkezilýär. Emma resmi maglumatda bankomatlaryň sanynyň azaldylmagynyň sebäpleri we bankomatlardaky pul gytçylygy agdalmaýar.